Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 3-nji noýabryna aksanyna Türkmen halkynyň milli lideri Astana samitine çykyş etdi. Türkmenistanyň prezidenti 1574 megawatlyk elektrik stansiýasynyň düýbüni tutdy. Özbekistan, Türkmenistan, Iran, Türkiye ulug geçelgeti işçileştirler. Merkezi Aziýanyň we Hindistanyň futbol assosiasiýalary ehtnama gol çekişdiler ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmen halkynyň milli lideri Astana samitine çykyş etdi. Şu gün Qazaqstan Respublikasyna iş taparyna bolýan Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkiýe döwletleriň guramasynyň döwlet başlyklarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli lideriniň samitdäki çykyşy Türkmenistanyň bu guramanyň çägine özara gatnaşyklarda eler tutýan ugurlaryny öz içine aldy. Akorda köşkünde geçirilen ýokary derejeli dostluk açyp erki bilen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew giriş sözü bilen çykyş etdi. Soňra samitde gatnaşan wekilet başlyklarynyň çykyşlaryna we beýleki hasabatlary orun berildi. Milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedow samitde eden çykyşynda bu ýokary derejeli dostlugyň ýurtlarymyzyň arasynda syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, meden insan-perwer gatnaşyklaryň hasy ösmegine we bu babatda täze wezipeler kesiplemäge ýardam berjekdigine önem bildirip, Türkmenistanyň Türkiýe döwletleriň guramasynyň çägindäki hyzmatdaşlykda eler tutýan ugurlary barada durup geçdi. Yubiley samitde eden çykyşynda milli liderimiz halkary guramalaryň çäklerini özara hereketleri ulgulmaýan esasda alyp barmak üçin Türkiýe döwletleriň guramasynyň ýurtlarynyň 2024-2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlyk maksatnamasyny kabul etmek, guramanyň çägine sowda ykdysady gatnaşyklary hasy işçileşdirmek, üstaşyr gatnawlary işçileşdirmek üçin Türkmenistanyň logistika we üçinçilik ulgamyň mümkinçiliklerini ulanmak, Türkmen TV gazyny Hazar deňiziniň ösü bilen Azerbaýjana, Türkiýe geljekde dünýä bazarlaryna çykarmak meselesinde asnaşykly hyzmatdaşlyk etmek, Türkiýe döwletleriň guramasyna gatnaşýan ýurtlar tarapyndan energetika pudogyna hyzmatdaşlyk ösürmek boýunça ýol kartasyny taýýarlamak, Türkiýe döwletleriň bilelikdäki medeniýet gününi guramak, ilmi barlyk institutlaryň, ýokary okuw mekdepleriniň öňdebarjy ilmi merkezleriň arasynda gatnaşyklary depgünni ösürmek bilen bagly teklipler beýan etdi. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti 1574 megawatlyk elektrik stansiýasynyň düýbüni tutdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş taparyna malaşyryp, bu ýerde täze energetika we durmuş maksatly desgalaryň ulanmagy bermegi hemde düýbüniň tutulmagy münasibetli dawralara gatnaşdy. Döwlet başlyklary täze energetika desgasynyň Türkmenbaşy etrawyna guruljak kuwatlygy 1574 megawaty deň bolan utguçykly dolanşykly işlejek elektrik stansiýasynyň düýbüniň tutulýan ýerine bardy. Hormatly prezidentimiz bu ýerden sany ulgam arkaly mary ahal asma elektrik geçirjisine ulanmagy bermäge we ýurdumyzyň bitew elektrik ulgamyny birikdirmäge akpata berdi. Mary we ahal döwlet elektrik stansiýalarynyň hünärmenleri düwmäni basmak bilen täze asma elektrik geçirjisine ulanmagy berdiler. Soňra sany ulgam arkaly gönar gatnaşykda döwlet başlyklarynyň Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna iksany täze gaz turbinaly energiýa bloklarynyň gurulşygyna hemde hereket edýän elektrik stansiýasynyň döwri wagtlaşdyrmagyna badalyk berdi. Soňra dawralar Türkmenbaşy etrawynyň gowulmaýak şäherçesine dowam etdi. Bu ýerde Türkmen Hime döwlet konserniň kärhanalarynyň işgärler üçin niýetlenen degişli durmuş maksatly desgalary özüne jemleýän iri ýaşaýyş jaý toplumynyň düýbü tutuldy. Döwlet başlyklaryna ýaşaýyş toplumynyň gurulşy boýunça işleriň başlanmagyna akbata berdi we ýygnanalaryň el çarpyşmalary arasynda geljeki toplumyň binýadyna pil bilen ilkinji beton garynasyny goýdy. Soňra arka dagly serdarymyz kuwaty 1574 megawatt bolan täze elektrik stansiýasynyň gurulşygyna akbata berdi. Döwlet başlyklaryň täze energetika desgasynyň düýbüniň tutulýan ýerine geldi we ýaxşy işlere we başlangyçlara akbata bermek ýaly halkymyzyň nesilden nesile geçirip dowamy tapan asylly diýip desturlaryna laýyklykda täze desganyň binýadyny ýadygärlik ýazgyly gutujugy oklady we hormatly ýaşlylar bilen bilelikde geljek elektrik stansiýasynyň binýadyna ilkinji beton garynasyny goýup, onuň gurulşygyna badalyk berdi. Bu ýerde dünýä
söndürücüleriň bir hökümne tanalýan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň General Electric kompaniýasynyň tebigy mawy ýangyşda işlejek 4 sany gaz turbinasy we 2 sany bug turbinasy oturdular. Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe ulug geçeligeti işçileşdirdiler. Ozal kim habar berişimiz ýaly Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň ulug ministrläriniň 12-nji mejlisi geçirildi. Onuň şäherlerini Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe ulug geçeligini işçileşdirmek maksady bilen Daşkent jarnamasyna gol çekildi. Türkiýe Respublikasynyň ulug we infrastruktura ministrliginiň habar bermegine görä, bu duşa ulug we infrastruktura ministri Abdulkadir Uraloglu bilen bir hatarda Özbegistanyň, Iranyň, Pakistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Türkmenistanyň we Täjikistanyň ulug düzümleriniň ýoldaşlary gatnaşdy. Türkmenistanyň ministrler komitetining ýanyk ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktorynyň ornwasary Batyr Annaýew Türkmen döwletine wekilçilik etdi. Türkiýanyň Deşli ministrliginiň habar bermegine görä, ulug we infrastruktura ministri Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe ulug geçeligini işçileşdirmek maksady bilen Daşkent jarnamasyna gol çekilmeginiň ähmiýetini belläp geçdi. Türkiýe, Iran, Özbegistan, Türkmenistan arasynda ulug geçerilerinden işini hasy netijeli peýdalanmak babatda Daşkent jarnamasyna gol çekdik. Biziň we gyzyklanýan taraplarymyz üçin möhüm ähmiýete eýe bolan ulug geçeligleri ýurdumyzyň strategik taýdan ýerleşýän nokadynyň ähmiýetini görkezýär. Dost ýurtlar bilen hyzmatdaşlygymyz has giňelip, hyzmatdaşlygymyzdan güýjeler syp beledi. Merkezi Aziýanyň we Hindistanyň futbol assosiasiýalary ähnama gol çekişdiler. Doha şäherinde Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasy bilen bütün Hindi futbol federasiýasynyň arasynda özara düşünmek hakynda ähnama gol çekişildi. Resminama dürli uğurlarda, hususan başlangyçlary gollamak, ýaşlary guramak, tejribe alşmak hemde futbol hünärmenleriniň bilimini artdyrmak goýunça hyzmatdaşlyk etmek öz içine alýar. Ähnama gol çekilmek iki futbol assosiasiýasynyň arasynda gatnaşyklarda möhüm tapgyr boldy. Ol oýunçylaryň we tälimçileriň taýýarlyk derejesini ýokarlandyrmak, şeýlekem ýarışlara gatnaşmak üçin mümkinçilikleri giňeltmek arkaly Merkezi Aziýada we Hindistanda futboluň ösmegine goşan toşar. Yergelende belesek ähnama gol çekmek dawarasynda Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň başlygy, KFA-nyň vitse-prezidenti Arslan Aýnazarow hem gatnaşdy. Maglumat üçin Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasy 2014-nji ýylda esaslandyrylyp, ol AFK-nyň 5 san sewitleriniň guramasynyň biri bolup durýar. KFA-nyň düzümine Türkmenistanyň, Owganystanyň, Iranyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň hemde Özbegistanyň futbol federasiýalary girýär. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şordan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.turkmenistan.com saýtymyzy ýazarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň indeksanda görüşýänçek, hoşta bolun.